Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Şu gün 2025 ýylyň 18 fevraly hepdeniň tiýşemen güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanallarına. Bizim şu günkü gepleşigimiz ýa-ni Türkmenistanyň gelen habarlar we Türkmenistanyna ine hökümeti işleyen adamlar näme reaksiýa berýär häzirki bolup geçjek üýtgeşmelere. Türkmenistanyň hökümeti işleyen adamlar şoň ýagdaýlar nähili? Şular ýa-ni çalışmalar, geljek çalışmalar golýarlarmy? Şular korrupsiýon rejimi golýarlarmy? Ýa şular korrupsiýa hökümetinden diýinjakmy? Ýa korrupsiýa hökümetine işleyen adamlaryň bizar boldymy? Gelin şu hakda gurrun edelim. Ine birinji bilen bir çykyşymda şundan başlaly. Men size Türkmenistanyň ýerine ýetiriş hökümeti, Türkmenistanyň kadet hökümeti, kanun çykaryş hökümeti şöýdäki işleyen adamyň hemmesi ýadady. Burada halis bizar bolup katal ogulundan şonuň edýän işi belli däl, şonuň döwlet akydyş ýoly belli däl. Nire biz barýar, nire nime diýär, meýnamy ýok, plan ýok. Ol ulsa gelýär diýä, proýekden doýup gelýär diýä, gelip ýa-ni arkadaş şäherini gurýar. Başga zat bilen iş ýok we pul bolýar. Türkmenistan batyryp şo pullary ýa-ni arkadaş şäherini gurýar. O keçetine näme edip ýörenlen bilen ok, ýygnaklar geçirin bolýar, ýygnaklaryň netijesi ýok. Biz hem durak ýa-ni ýazyp otyrýar aýdan zatlaryny, bir kino spektakl ýa. Hiç şiri üýtgeşik ýok. Bize bizar bolduk. Hana arkadaglar, hana ýurt, hana alawaýly serdar, ine halk özüňiz bir zat edin, biz halkyň tarapyna geçjek. Biz ýadadyk halky basyşlar edip, kanunlary bozup, özümize risk alyp, şul arkadag bilen arkadag lakamly kezzap bilen alawaý lakamly kezzap, şul alawaýly serdar lakamly kezzapdan ýadadyk, olar bize risk goýýar. Biz hökümet işgärleri, kabinet ministrler, polis, MHM, harwurluk, ýa-ni gorunmak ministr, prokuratura, sudlar biz ýadadyk, biz risk alýar, biz halka garşy diýär, biz düşünýär şu zatlary. Siziň çykyşlaryňyzy görýär, ýadadyk, bizar bolduk diýär. Indi halk näme etse şonu etsin, biz sabotaj edýär, biz ýadadyk diýär. Biz şunu inanamyk, öň bolýar döwlet diýip, watan diýip gelýärdik, saklýardyk, ýörýärdik. Indi hiç şart ýok. Şoň hiç planlary ýok. Şol krizden çykmak plany ýok. Krizde ýöne girip gidip pudoklar ýatyp ýör. Hemme zat ýatdy, berge Türkmenistan gidip dur. Biz bizar bolduk diýär. Hana bize innifs ýok. Näme etse şonu etsin halk öňe çykdy, bizim halka goşulýar diýip aýdýarlar. MHM 70% işgärleri, polisiň 80% işgärleri, gorunmak ministra hemmesi, ene prokuratura, sudlarym aýdyp başlady. Esasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýa-ni aktiv bölegi, aktiv halka garşy görüşen bölegi halkyň tarapyna geçip başlady. Bizar bolduk diýär. Murada aýt şunu, biz elimizi ýuduk diýär bulardan. Bular näme bizi gyrsa da gyrar, biz gollamýar. Ne arkadagy serdary, ne ýa-ni tohum tiýjini hiç kim gollamýar. Türkmenistany katastrofa getirdiler diýip aýdýar. Gelin men mysal hökmünden bir kiçik edarany alaýyn we şol edaran ýa-ni mysalyna biz Türkmenistanyny umuman bolup geçen zatlary seredelim. Ine mysal üçin hormatly watandaşlar, men bir kadr görkezeyim. Ine bir gurama. Şu gurama ady ünsürp serseniz, ine men görkezeýin nigizde şu gurama. Ine musarabollar, ýa-ni maşinler, ine şul gurama öň avtokombinat badyada bolsa, ýa-ni 10.000 mikroraýony baranda, ýa-ni Änöwden gelýän şu Änöw ýoly şul. Aşgabatda gelende Änöw ýoly ünsürseňiz, ine gämi Änöw ýolundan gelýän, ine gelibem şul ugully, ýa-ni öň magistral mykady, ýa-ni şu köçeň ady häzir köçeň ady Günnogor köçesi. Ine şul çatrykda da ýa-ni Türkmenistanyň Aşgabat şäheriniň häkimligiň tresti, ýa-ni owdunuşmak we ýa-ni arasalmak we owdunuşmak boýunça kommunal tresti ýerleşýär. Ünsürüm şunu. Şundan bir 300 gowrak maşin bar. Şoň bir 250 tansy gruzowy maşin, galan bir 50 tansy
lekka bu diýdi, ol bul diýdi bir 300 gowrak wadiitler bar. Şular şu bilmeýän başlap şu äne çeli ýa-ni Aşgabat şäherinde näme giýýän bolsa, şol ýerlerini arsalap, ýuwup, ubork edip, ýa-ni hemme kommunal işlerini edýärler. Ine şu maşinler, mysal üçin gar ýagan wagty gidip garlar arsalýaga giýjegini gidip ýa-ni bir ýerden suw getirmeli bolsa, ýa-ni ýuwmaly, artmaly bolsa şu maşina gidip gelýär. Şu ýerde 300 goly şofer işleýär. Şoň ýa-ni başlygy döwlet göli diýerler. Ýygenlerini goýan adamy. Bu näme diýär? Şol adam näme diýär şu gurumada? Özem hökümet gurumasy. Şol adam şu hökümet gurada ýa-ni adamlar odduk gün işlet başlaýar. Odduk gün nimek? Ýa-ni 6-njy wagtlarynam ýok, şularda beýlek günlerim ýok. 6-njy wagtlaryň ýa-ni aklatlary ütken ok, şol aklat. 45 saatlyk aklady, hepde 45 saat işlemen adam odduk gün işleýär. 6-njy wagtlarynam. Wadiitler aýdýar, "O, besedini döwlet göli ýadalyk maşgalamyz bar, çagalarymyz bar. Bizim diň jaljak ýa-ni giýjegini diýişýär. Indi bir giýjetne diýişýär, günnüzne diýişýär. Plus 6-njy wagtlarynam alsaň, biz näme nimetmeli? Maşgalamyz bar, çagalarymyz bar. Biz boşot diýip 6-njy gün çykjak geldiýse, men gyzygym ýok senin problemaňa. Man gyzykly. Arzaňy ýazda ýok bolşýardy niýe güni. Orum ho biz bu işe gelende biz pul berip geldik. Öz pulumuzy goýýar, zapçatlar ýok. Hemme zapçatlar, edara gelen zapçatlar ünsörüm. Hökümet tarapyndan edara gelen zapçatlary wadiitler pulunu satyn alýar. Özem bazar bakady. Ýa aljak bolsaň, benzin aljak bolsaň pulunu almaly. Şu döwlet göli diýen adam hökümetin biziň tebiği gazyň pulundan gelýän ýa-ni maşin gelýän pullardan maşin kommunal hojalygy Aşgabat şäherini owdan edip taklamak üçin arkada şäherini Aşgabat şäherini bilmeni ine şu maşinler gelýär. Şu maşinleram öz maşinler ýaly, öz edarasy ýaly 2016-dan bäri ýygenler gollak gelen soň şu döwlet göli diýen özi dolandyrýar. Öz diýmek ýa-ni o ýerde turda goýa saglaşýan wadiitleriniň ma şertnama we oňa serden ok. Arzaňy ýaz çykyp bolmasa men seni statýadan kowuryn. 6-njy wagtyň gelmesen, men hiç gyzygym ýok diýär. Sende benzin barmy, ýagyň barmy, filtre 1,5 million tölýän sen köne puldan. Zapçasyna tölýän, tekir özüň alýan, maşynyň özüň sakýan, men gyzygym ýok diýär. Gyzyklylar maňa o zatlar. Bar ýok bolýar. Şu ýaly adamlary, ýa-ni adamlar işleýär, giýjegini diýişleýär. Ne 6-njy wagtlaryny ba aýly küpelen ok. Hemme zapçatlary öz almaly, hemmesi bizar boldy. Mysal üçin bir wada boz, daşyna çykyp bir 100 manat kazansa, şo pulu gelip, ýa-ni öz maşyna zapçat diýdi, ol bul diýdi, harç etse, ine ondan 100 manat alýar. Ýa-ni wada bozdan. Mazlar, maz maşinler bar, ýa-ni çagyl pagyl daşıyan maşinler, eger gapydan çyksa 200 manat. O ýerde näme krey etdi, etmedi, näme diýe iş ýok. 200 manat getirdi. Bir tane tır bar, ýa-ni ona polunu goýberdi, ýydan akşama çeldi. Ol aýlanya gelene o marajy $1000 alýar. Şondan ýa-ni 20 manat alýar, $1000 alýar, aýyna getirip tutdular. Ol görgüli tırçy özi Türkmenistana ýük bolsa daşıýar. Türkmenistana ýa-ni bir zat bolsa şonu ýükläp akdiýada şondan gazanyp dowletine ýa-ni döwlet göle berýär. Özi benzinini, ýagyny, ýa-ni hemme zatlar özler goýar. Şol Türkmenistanyň Aşgabat hekimliginden hekimlikdäki tres, ýa-ni arsalaýjy we owdanlanjy tresdi diňe döwlet göle işleýär. Bulam alýar ýokary edip berýär, ýarsyny. Galyny öz alýar. Şol ýerde zapçat gelse, ýa-ni adamlar satýar, maşin çyksa şoladan pul alýar. Ondan meter ýagy, benzin hemme zat satýar şo. Hökümetiň zatdan. Özem egerde wadiitler krey edip, ýa-ni öz pullaryny ýerine goýjak bolýan bolsa, onu o sen döwlet emlägin näme ulanýan, öz nimäň ulanýan diýip ýa-ni olardan ýene-de para alýar. Olam hiç. Men bir soragym bar. Şu ýerde profsoýuz diýip bir guruma bolýar. Her gurumada ýa-ni profsoýuzyň wekili bar.
Şu Soýuzyň wekili şu waditleriň haklaryny goramaly. Olar Gurbanowa Fransa janydyp öz haklaryny goramalylar. Şo ýerde Türkmenistanyna ýagny profsoýuz gurulmasy bolmaly. Her uruw bolmady. Şo ýerde 300 diňe waditil bar bolsa, jem bir 400 oly adam işleýän bolsa, hökmen profsoýuz gurulmasynyň ýa wekili bar. Ol profsoýuz gurulmasynyň wekili ýolbaşçydan ýokary oň wezipesi. Hakykatdan hem. Adamyň haklaryny şo ýerde gorap bilýär. Han ol? Ýok. Han prokuratura. Ine waditler diýär, ardaýar ýa prokuratura gelýär, barlýar, döwlet gülü arkasyna ýygyn bolansoň, gül ýaly hemme zat nimet diýär. 2016-dan bäri otel çökürtdi diýär edara. Köne maşinrak bolsa satýar ýa metallom diýip ýanky sade diýerler. Kassa pul dünýäler bir aç galandan zapçat edip ýöne satkyp otyr. Daşyny içindäkileri daşyny naklar. Şo ýerde ýanky motor daşıyan hazırşotny bir abineniýa bar şoň içinde, ýa bir bölegi hazırşotny. Şolar ýanky gidejek işleýär. Şondan gelýän tekerler, ýa şolar türýe tekerler indi lygy, onu türýe ýalamda, şolar 3 manatdan satýar. Ýa adamlara bu tarapda işleýän, hökümet gurumasynda işleýän adamlara satýar. Halis bizar bolduk diýär. 10% aýlyk galdylygy köne pully 15 milyon bolýar diýär. Oňam öýde 3 milyon saklaýarlar diýär 12 milyon. 10%-da galdyryp 20%-ni saklap goýýarlar. Galan ok diýär, murada pezelýär diýär haýlamy. Bir de halis bizar bolduk diýär. Näme etjegimizi bilemjok, indi doýduk diýär. Şu rejim çalışmaly diýär, biz sebäbi diňe bizde hemme ýer şolaýar. Adamlar ýanky üýüşde, waditler üýüşde diňe şoň gurulmy diýär. Plan ýerde plan barmyş, plan ýerde korrupsiýa plan satylýarmyş, nire barýar. Ýurt gitdi, watan gitdi, ataly ol hiç tat edenok. Ýa görüp durlar, ýanky borky adet görüp durlar. Şu bir ýere barmaly ise hemmemiz ýanky toý maşinalary ýaly dökülýär, şoň arsalap, ýuwup arsalap diňe şoň ýanky ataly ol gatnaýan ýerini ýuwup ýördi. Inanmarsaňyz diýär. Gar ýagdy diýär. Ikismen işleýär. 6-njy bazaryny ýok, giýjesi, günlüği işleýär. Toý maşinalary ýaly köçürdi, aýlanyp ýördi. Olam hiç diýär. Kommunalny gulluklyň adamlary diýär. Aşda gar kakýa guru çok bol. Onda näme çyp kakýa ony bir gözellik berýär, odanlyk berýär diýär. Biz odanlaşdyrjy dara. Odanjak bolýar ýanky aşda gar bolsa, daglarda gar bolsa bir şäher bezirgi ýaly bolýar diýär. Ýok diýär, şo bolmalylar diýip ýanky kommunal gulluk adamlar bizden talap edýär. Şäher bir zat bolsa da ýazardan statýadan gowjak, bar ýok bolýar. Sizin haklaryňyz ardyňyz gyzygy ýok diýär. Ine ünsüren bir gurumy, hökümet gurumasy özem häkimiň aşagyna tres ýürüýti, arsalayjy we odanlaşmak boýunça bir kommunal tresdi. Şo ýerde ne konstitusiýa ýörýär, ne haklar bar, ne aýlyklar tölenýär iýdili. Ýanky 15 milyon bolsa 12 milyon tölenýär, 3 milyony oglak gidýär. Üçünçülük bar, ne tehnik üçünçülük. O ýerde hemme zapçatlary, gurgular öz pulunu almaly bolýar. Şo ýerde ne de kanun bar, ne de hak bar. Ine şunu Türkmenistana ýanky skanýew etsen, Türkmenistan şo ýaly. Nire barsaň şo ýaly. Ine şu çüýrük tohum hemme zady çüýretdi. Ine hormatly vatandaşlar, men size şu edaran adyny aýtdym. Aşgabat şäheriniň odanlaşdyrmak we arsalamak boýunça tresdi. Kommunal tresde, kommunal gulluk diýerler şu ine. Yerleşen ýerem, ine musabawlaran beýleklerinden görýän zat. Hemme maşinalary. İşejek diýär murada biz gowrumyz bilen işejek 6-njy bazaryna pullar tölen oklar, aýlyklarym beren oklar mukty işledýärler. Bolýa onam ırda bir 6-njy bazaryny işletek beýlek 6-njy bazaryny dinjala ýerleýär. Hiç dinç ýok diýär. Biz diýär hökümet gulçulukda diýär. Doly. Özem bir köpük üçin işleýär. Alýan aýlymyz diýär 4000 manat kwartira diýär. Oňa diýär, bir 100 manat alýar diýär aýyna. Ondan sen çağlarda aljakmy? Ondan sen ýanky bir süýşürjekmi ýa ondan kwartiraňa ýanky geljek kwartiraňa tölejakmy? Ine şu ýagdaý diýär, gatak ýagdaý. Näme etmeligini bilemjok. Murada bir aýdyp ber şuny. Gurbanoğlu bilen Serdar
serdämese, prokurator serdämese başga bir kömek etjek ýok. Biz ine şu agry ýagdaýda diýär. Häzir bir adam gitdi, mümkin iş taşlaşan ederse, biz bizar bolup, biz bir zada düşdük. Şu häzir bir ýer galjak bolsa, bizim galýar. Yurt gitdi elde. Yurdun uğru ýok diýär. Yurt dolandyrylanyk düýünden ine aýdýarlar. Men ýalňyza ýol boşuryň, ýani arzyny aýtdym. Ministrler, kabinet ministr, ýani MHM-iň wezipeli adamlaryň, polisiň wezipeli adamlaryň ýani ýagdaýyny aýtdym. Inni aşagda hökümet edarada ýönege şopulanan ýagdaý şol ýani. Biz umumyň Türkmenistan boýunça ýallaklardan başgasy bir netije geldi. Biz ýurdu çalışmaly. Ine ýol boşurýar. Egerde şular halkdan gorkýan bolsa, bize de halka batyşlar edip, ýani halky gorkup, kanunlar bozdurýan bolsa, ular ýaly, ýani halk bilen işeş bilmän bolsa gitsinler diýär. Halk aýryrsyn ýa şuny. Saýlaw geçirer diýär. Kim bolsa şo bolsun diýär. Halkyň saýlan adamy halka hyzmat etsin diýär. Bizem bizar bolduk diýär. Russiýanyň güjü bolduk, Russiýanyň itleri ýaly bizim kankap, ýani döwletiň bähwitlerini ýaly şol ikisiniň bähwitini gorýar, bular Putiniň bähwitini gorýar. Döwlet ýok diýär, ýurt ýok diýär. Biz saklak gelýärdik diýär. Indi bizem etjek gelýär, bizar. Para alýan, aýlyň alýan, öz puluny goýup, ýani şoň büdjetden hiç ýyl üçinçilik ýok. Bir karar çykarýar, ýa gurban ýasýardar, şonu etmeli. Ýani büdjet finansirowanyasy ýok. Büdjetden gelýän pul ýok. Özüň o ýerden bu ýerden pul alyp, zat edip, ylgyşdyryp, oňa söwüp, muňa söwüp, muň ejetini etip, muny gyzyp, muny kowyp, şeýdip etmeli bolýar. Haçana çel edeli. Boldy diýär, diýret diýär. Ine ýol boşular diýär. Aşaklar ine ýalňyza düşündürüm şeýle diýär. Indi ýene de ýani waditleriň diýär arlary. Kommunalda işläp diýär, bir komut apşit almak üçin diňe şapkasy 300 milyon ýa pul bermeli. Olam ne de propiska berýär, ne zadyň wa, ne seň ofisialny diýär. İşden çykan şoň koýarlar diýär. Kommunal gulluk hojalygy öwürdiler diýär. Maşynyň döwülse gelýänçe zapçatlara pul bermeli, özüň satyn almaly. Maşyny öýlere maşyn metallom diýip satýarlar. Ýani şol maşyn metallomy giden nokta on zapçatyny töküp bize satýarlar diýär. Bizem onu almaly bolýar. Başga lazım ýok. Ýa-da daşyny satýarlar diýär. Şol ýaly model maşynlar ýani hudud hojalykda var, şol satýarlar diýär. Ine şu ýaly ýagdaýlar bir wadiýetli işden çykartdylar. Ýani döwlet göledip bir wadavoz işleýän işden çykartdylar. Olam görgüli düşünýär, men 3 şaňam sen berýän aýlyň şu maşyny saklamany ýetenok. Men käwagt şu suw satyp daýyp bir kompensasiýa etmesem bolmaýar. Men günüm görmeli, ne etmeliyse, men şu işe gelemde pul berip geldim. Sen o gaýrat et bir açyk maý ber diýse, men gyzygym ýok diýär sen problemalaryňda. Sen 1 milyon alay, 3 milyon derek aýlyk. Maňa tapawut ýok diýär. Başaran bar ýok bol, ardan ýazda ýok bol, bolmasa satýardan gowurýar. Ine hökümetiň halka terdiş şeýle. Halk işläp, gulçulukda bolubam, haýyş edýär, men bir çağırma kömek edip, ine hökümetiň halka garaş şeýle. Ine şoň üçin haçan biz prezident saýlamasak, hökümet saýlamasak, ýani parlament saýlamasak, bular derrew özüne hojaýyny gözleýärler, Putin ýalak birini tapýarlar we şoňa ýykylyp, ine şoňa esaslanyp döwlet dolandyrýarlar. Putinam näme diýär? Halky näme etseňiz? Ýyk ölür. Senden kanun ýa-ni bir zat sorajak ýokdur menden başga. Hiç kim gelmez diýär, hiç döwlet gelmez. İçinde kalsalar men goşumy ýörüp ýatyrýan ne. Ýöne nalogyny töle. Men näme diýsem et, hyzmat et boldy. Onuň boýuna alýar. Şoň üçin iksan döwlet meçhörüne Putiniň itleri biz bilen itler ýaly gurulýar. İtleriň ýagdaýyna bir gelip ýör. Gulçulukda. O näme sen ö döwletiňde gulçulukda bolup bilýän. Ö döwletiňde. O näme sen daşyny gidip daşynda da gulçulukda bolýan, içinde de gulçulukda. Biz o gulçulukdan çykartmy çykandy. Kaçan bu zatlar ýani beseder. Şeýdip maňa ýani jaň edip adamlar haýyş edýär. Ay bize ýetdi, ölmeden bolsa öljek diýär. Bir ýer galsa bar ýatdy. Ine 300 wadiýetli bar ýa. Bir ýer galsa bar ýatdy.
ýürege düşdi diýe. Ine ýagdaýlar şeýle. Ine şol men ýene bir profsoýuz guramasyna ýüzlenýän Türkmenistanyň döwlet boýunça profsoýuz guramasy bar. Şol profsoýuz guramasy adamlaryň haklaryny, ýagny ýöneköy ýerde işleýän adamlaryň haklary, potrotçy diýdi, wadiýetin diýdi, ol gaz idarasyna, newid idarasyna, kommunal tapawdy ýok, hökümet idarasy ýa-da ýanky huzury guramada, idarada iş bolup işlese, şolar gorap profsoýuz goraýar. Hanşy olar? Hökümet edarada gorap bilen o profsoýuz ýanky şunuň ýagdaý. Bizde bir zan jemgyýet neutral öz ýanky ady bilen galan bir jemgyýet gurama ýok. Klon guramalar bar, bu prezidentiň berilen guramasy. Olar diňe prezident berilenden soň diňe şoň hyzmatçylyk edýärler. Hyzmat edýärler, başga ýok. Şoň üçin döwletde hiç hili ne vertikal, ne horizontal jemgyýet guramalar, kanunlar, kanuny teriji guramalar, inspeksiýa hiç zat ýok. Şuny ýanky şu kommunal gullugyň wadiýetlary maňa düşündirdiler. Şolaram indi düşdi. Olar bolmasa ol köçede görgüler musorlar arsalap ýören adamlaram düşdünni. Boldy, ýurt ýok diýem rada. Ýatdy diýip polny. Näme etmelem bolsam ederiň, dawa ýurt düzeliň. Näme etmelem bolsa galyň bizem ma diýip ýene 300 adam bir gerekde aýdýar bizem ma diýip. Indi men Türkmenistanda banklar boýunça ýagdaýlar etjek bolýan. Bankdan ine mysal üçin 200 milyon kredit aljak bolsaň ýa-da 40 000 manat kredit aljak bolsaň, şu 50 milyon ýa-da 10 000 manatyny şoýda goýup gaýtmaly. Bolmasa bank bermeýär. Bir topar problema tapýa, eýdýä, beýdýä beren ok. Onam aljak bolsaň bir topar dokumentler eltip bermeli. 2 san şaýat eltmeli. Her bir şaýata da 4 ýanky 2000 manat bermeli. $100. 2 şaýatyň $200 bermeli. Sen ýagny 40 000 manat, $2000 aljak bolsaň, eýýä 10% şaýatlara bermeli. $100 ýanky eýýäm şolara bermeli. 50 milyony ýagny 10 000 manaty ýa-da 10 000 manaty sen eýýäm ýanky bankda goýup gaýtmaly. 40 000den sen 10 000 manaty goýup gaýýan bankda 50 milyony. Her adama da 2 000 manatdan berýän her şaýada eýýäm senne 28 000 galy. Indi şo puly, karta azyňlan puly, ýanky sen bankda eliňe nakt bermeýärler. Karta azyňlan puly söwde galyň ýanyna barýan. Ol hala diýinlik stirany maşin satýan, 10 000 satýanlara baryp haýyş edýän pulumy çykarp berdi. Olar 5%-dan 10%-a çengi alýarlar. Umuman sen 200 milyondan, ýagny 40 000 manatdan bankdan alanda 5 milyon ýa-da 10 000 manaty banka bermeli. 25% banka goýup gaýýan eýýäm. O ýerdenem 2000-y, ýagny 4000-y şaýatçylara berýän. Şaýat bolmaly, garant bolmaly. Ondan soň 5-10%-dan ýanky adamlara berýän pul almak üçin jemi 200 milyondan 130 milyon eline gelýär. Ýagny 40 000 manatdan eline gelýän pul 23 000 manat eline gelýär. Oňam 42,5%-y ýaýrýar, pytrýar. Diýmek, korrupsiýa paşty 50% ýani puluny alýar. Sen intek alyp o puly ulanmakan eýýäm 50%-da goraý pulun gidýär. Ine şu real ýagdaý 40,5% gidýär. Bolýa 45%-da goraý bolsun, eýýäm gidýär. Nirde var şu reallatlar? Haýsy döwletde bar? Hiç ýerde ýok. Hatda Demokrat Koreýada ýok. Men şoň üçin ýani Türkmenistan korrupsiýa ýatdy boldy polny. Bu çüýrükler, korrupsioner çüýrük tohum Türkmenistan dolu korrupsiýa ýatady. Ine ýene bir täzelik bar, Arkadaş şäherine indi prezident barda ýa-da soňky wagtlar ýanky atçylar barsa ýa-da onuň ogly barsa indi ýene de öňküýän studentler çäre akydip şo ýerde ýagny el şaşpyştyryp ýanky golluk edip gıýgyrdyp neme diýerler.
Ine soňky edek ýa-ni adyny aşyň ýa-ni ogly prezident däl, atşam däl, atşyň bir ogly gidip şöýle ýa-ni aýlananlar studentler aý bular prezident däl, ministram däl, elim çapmandyrlar ýa-ni gollamandylaram. Ozo instituta baranlar şulary çekip ýa-ni keläg edip kösäp sizi açyşlaýan etjek, käbirini açyşlaýan edip kösäp ýa-ni emheme gelip üstüne işläp näme gollamadyňyz, näme etmediňiz, ine çäresiz baraýmaly diýip inni okuwçylar 9-njy 10-njy klas institut universitetiniň studentleri diňe prezident bilen ýa-ni oglunyň çäresine däl, başga çärelerde gatnap şoň okuw barmy ýokmy? Ine şo belli däl. Başga çärelerde gatnap wagtyny ýitirýär. Okuw wagtyny çärelerde gatnap ýitirýär. Ondan olardan näýe spesialist bolsun, inженер bolsun, medik bolsun, ýa-da advokat bolsun. Elbetde baran ýerine diňe korrupsiýa bilen giýýärler de korrupsiýa etmeli bolýar. Başga zat gören o. Onyň universitet institutda okuyanlar korrupsiýadan başga zat görünür. Eýem şolar bilim eder, korrupsiýany ýa-ni ganyna siňdirýär, aňyna siňdirýär. Näme garaşýaňyz? Ýa-ni ertir guturup baran ýerine korrupsiýany bir salam aleikum ýaly etmese korrupsiýany edenine ýa-ni korrupsiýaly diýerler. Başga ýoly gören okda, başga bilimli ýol bilen ok, başga bir adalatly bir arasy molimler ýok. Molimler alyp ýatyr, hemme alyp ýatyr. Häzir korrupsiýa etmek Türkmenistanda обычный дело boldy, ýa-ni ýönöke bir iş boldy. Korrupsiýa etmeýän adamlar brilliant ýaly gaty gymmatly gaty ýa-ni ýok ýaly adamlar. Onu da gymmat däller. Häzir şolary ýa-ni serdenine şolar kanun bozan ýaly adamlar serýär. Şo ýaly bular ağa gara edip, garany ağa edip Türkmenistan tersligini ine şunu gelýär. Ine gelin serdening näme edýärler? Şul wagtda men size hökümetdäki ýolbaşçylaryň pikirini aýtdym we aşagda ine kommunal gulugynyňky işleýän 3 ýyldan gowrak wadiýetlaryň pikirlerini aýtdym. Gelin serdening ine Gurbanly Serdar Berdimuhammedow näme edýär bular? Ýa-ni şo wagtda şular näme edýär? Şo wagtda şular ýa-ni Türkmenistan üstürýär näme edýär? Gelin serdening. Ine Watan programmasyny serdening 14-näki. Diňläliň näme edýär bular? Onun soyunun kendilerini alıklarını geçerçi, yönetmeninde yordudan durmuşunu değiştirken bir beylik bir kadar ağır. Arkadaşımdayım. Muhafız. Salam hormatly Ministerler Kabinetinin ağaları. Biz şu Ministerler Kabinetinin sağlı ulu markalı Novotaq meclisini geçirýär. Mecliste şu ýylyň ýanwar aýynda iqtisadiýetimiziň puwdaklaryna alınıp barlan işleriň jemlenýär. Şeýlem ýurdumyzyň durmuşyna degişli käbir beýlik soraglary sereder. Hormatly prezidentimiz Bolly. Inni kabinet ministri diktor alyp barýar. Näme diýär? Biz ýa-ni döwletiň ýanwar aýyna gazanan üstünliklerini serler we başga da soraglary bolsa seredip geçer. O sorak köp halkda ine kommunal gullugy sorak berýär. 10% aýla galdyrdyňyz, 20%dan aýyk goýberýäňiz. Biz umuman 10% utullyk diýär. Galdyrmanyňyz gowy bolardy diýär. Produktlar galyp gidip otur, hemme zat galyp gidip otur, biz utulýar diýär. Şuna jogap berbilýärmi Serdar Berdimuhammedow? Bu Serdar Berdimuhammedow hiç wagt firmada işläp görenok, bir gurumada ýa-ni işläp görenok, bir edarada işläp görenok. Minister, ornmasar, hekim, prezident. Nämäni bilsin? O görgüli dokument eltende hiç zat soramaň nira bol çekmeli diýip aýdýar. Şol adam näme ötürsin? O beýlik triýaka häzir men näme işläp ýör? Häzir görürsiň. Näme işläp ýör? Ol triýak uryp getip ýören. Ine şuňa seredende, ine ünsüň. Şuňa seredende kanun omarkaly geçirilýän Ministerler Kabinetiniň meclisinde ine bizim tankydymyzdan soň indi durup aýdanoklarda oturup aýdýarlar. San tehnologiýada ünsüň. Hay. Bu kimem ya?
Ünsüberin san tehnologiýa arkaly ýygnak geçirýär. Olaram ýazyp otyr. Kompýuterim gapdylına dur. Ya kommentariyada mene düşünüp bilemok, men düşünüp bilemok. Şunu edýän zadyny hiç düşünüp bilemok. San tehnologiýa boýunça ýygnak geçirýär. San tehnologiýany ulanyp adamlar otyr bloknot ýapdyr, hemmesi bloknotda. Ýanynda da kompýuter dur. San tehnologiýanyň esas aýratyndygy sen hemme zat kompýuter etmeli. Kompýuter olup ýa-ni san tehnologiýa sistemalary kompýuteryň içinde de o bloknotda ýok da san tehnologiýa. Aplikasiýa ýok, ýa-ni hiç bir programa ýok bloknotda. Bloknotda ruçkada otyrsyň. San tehnologiýa arkaly sen ýa-ni neme geçirýän. Ol şunu diýende gülüsüň gelýär, şunu görende gülüsüň gelýär. Bir adam kompýuterde işlemeni Word'un, Excel'in, ýa-ni Photoshop'un, PowerPoint'in, ýa-ni Windows'un nämedigini bilen o. Kompýuter ýanyna dur, bir gezegim açyk gören o. Ýa-ni açylygy dur, bir gezegim işläp gören o. Ine şu kompýuter ulan san tehnologiýaly ýa-ni geçirýär. Bilim ýygnak geçirýär. Ya Zoom'da ya belki meetingde ya başka programlarda geçirýär. Ve şu yerde bir sağ teknolojiýanyň üstüne görkezýär. Yani grafikler okuyar, şunu etmeli. Şu yerde Trello diýip bir programa var. Biz özümüz security gurulmasy bolsa, özümüziň programmalarymız var. Özümüz düzdük şolary. Ya teknologiýasyny ulan, yani iskusny intellekt. Özümüz programa etdik özümüze. Diňe bizim gurulmamız üçin bir 5-6 programa var. Biz dolu drive'da ýa-ni post tifra bolýar, biz ofisde kagyd durandyk. Bizim intek san tehnologiýanyň başynda bizim intek dolu ösemdok diýip pikir edýän. Ýöne bular bloknoda ýazýarda, ýa-ni diktor bulan ýa-ni kabinet ministrine geçirýär we san tehnologiýa arkaly ýygnak geçirdi. Gurbanyň gideýin. Ine watandaşlar ýazyn kommentarda ine terdim. 3 kompýuter sağ tarapynda. 3 kompýuter çep tarapynda. Lütfen ýa-ni ol sıçanjyk diýilýär, ýa-ni myşka şurýaly. Ine şol ellenmedik ortada dur. Şol tuğrada seýretsen her kabinet ministri geçirende şol ellenmedik dur. Özem san tehnologiýaly alabaly ýerde ýygnak geçirýär. Şol adam niýe Türkmenistan? Aýdyň. Niýe elti biler? Şunu bir hünärmen gow mailnama berip ýollaş prezident şeýle gow diýip ýa-ni öňak istedi. Düşünmedem bu. Düşünmedem. Durum men çäre çykýan men studentler çäre çykarmaly diýip bir ýerde baryp bir lent çykaýdar ýa-da elini şeýder durur boldy. Düşünmedem. Şoň üçin häzirki günde her bir döwlet beýlik döwletiniň konkurensiýa girýär. Siýasatdaýdyn, ykdysaddaýdyn, finansdaýdyn, tehnologiýa taýdyn, önümçilik taýdyn, sosial taýdyn, bir topar taýdyn, ýa-ni konkurensiýa girýär. Bular konkurent beýlik döwletleri. Näle edeýin iksany. Biz näle öňügdel, näle utoly gatdalyk döwletimiz, näle Özbekistan utoly. Özbekistan 33 ýylda 20 milyondan 35 milyon halk boldy. 65% ösdi. Biz gidip Özbekistana gulçuluk edýär. Aslında iksan bir idiot, özüni başarılmayan döwlet donanykdyr. Bu düşünen ogam edýän zatlar. Ine dedim. Başlygy Gulmanowa söz berdi. Gulmanowa ýurdumyzyň kanunçylyk büniýadyny bundan meýlekli. Unutmaň. Parlamentiň başlygy prezidentiň öňüne jogap berýär. Bular deň, ikram deň ýa-ni nimesi boýunça deň adamlar. Özüniň hökümeti boýunça deň. Bul bir ýerine ýetiş hökümetiň ýollaşdy, ol bir parlament. Prezident parlamentde baryp deňeden gürleşip bilýär. Şulay alym şu bilen deňeden gürleşip bilýär. Özü bolsa atşot berýär. Men ýene bul özüniň prezident ýa-ni wezipetiniň borçlaryna düşen o, haklaryna düşen o. Nämiş prezidentmiş boldy. Kämilleşdirmek boýunça anyp barýan işler barada maglumat berdi.
bilinçli daylı halkara kuramalar bilen birlikte kanun Şol ýygyna gatnaşan adamlar bize sag bolsun aýtmaly. Laýtada Murat Gurbanowa sebäbi ine el şapýalar dogry häzir görkezler. Ine otyýarlar. Ine şu oturup ýygnak geçirýän üçin maňa sag bolsun diýmeli. Sebäbi men tanqid edip, ýa-ni şol oturtdum. Ine men tanqid edip mümkin dol jogap bermem yok. Mümkin şol kompýuterde işletmenen öýden. Mümkin. Mezbur etdirenler. Görürsün. Ine onun örneği bolup geçen ýygnak, ýa-ni kabinet ministriniň ýygnagy, parlamentiň näme işi bar şöyle men bilemok. Bilýänemler näme iş parlament gelýänler. Ýöne olum ýygnak bolsa gelýänler, bulum bilýänler näme iş parlament gelýär. Kabinet ministriniň ýygnagy parlament barmaly. Parlamentiň öz ýygnaklary bar. Öz içinde bir topar komitetler bar, bir topar ýa-ni gurumlar çağırıp şöýden atçyk sorap bilýär. Parlament bir öz başda hökümet. Ýöne ine şuraya İnniki näme derdim? Ünsürüm. Halkara parakatçılık bu anlaşmak ýerli paýlandyrylan münasibetli çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça hormatly prezidentiň fermany laýykly dördüren. Uramasçılık döwlet topornyň şäklerini iş maksadyna geçirdi. Onu paýtagtymyzdaky duruk täzelenýän bitaraplyk binasy hemde onuň hojalyk meseleleri boýunça pikir alşdy. ýer bilen gahryman arkadagymaz paýtagtymyň günörte günjegine ýerleşýän 18 ýaşlyk gyz jagady gelýär. Ine şunu bara. Näme aktyor diýmedin? Star diýmedin? Türkmenistan stary. Millidir diýmän o star diýin. Star fert ine gelýär. Muňa derdim, şu maskaraçylygy derdim. Görýärmi? Stroýda durup el çapýar. Ine şunu bir ýer görse daş ýurtda, eýýem aýtmalamda diktator döwletinde däl, eýýem belli diktator. Nirde bar şuraya? Putin diktator barmy şoňkuda şuraya? Ýok. Terdim. Birinin metre beýlekli el çarpyp ýa-ni ýalaklajak bolýar. Muňa derdim, maşinanyň çykman gürleşe öz ýa-ni nimesi. Sen milli lider, sen bir ahlak taýdan, milli taýdan, däp destur taýdan, sen ýa-ni adamçylyk taýdan, sen hökümet işgärine, hökümetçilik taýdan, hökümet ýoluna bir misal bolmaly, sen öwretme şol ýok maşinanyň çykman ol şalapaýlar bar, bir kep bolanlar. Bu pragulka gelýär, ýani trek çekip aýnany galdyryp pragulka gülmäne gelýär üstünden. Eýlekam zontikli dur. Buram günüň aşagyny. Ünsürüm buram ýani näme aşagyny. Ýaşyň aşagyna dur. Ora el çaşdy. Evet, maşinanyň çykan ok. Buram ýaşyň aşagyna aşak tertdi bolar. Inanyň şuň hemmesi şuňa hyzmat etjek bolup, ýallaklajak bolup, variant diýjek uny bolýar. Ine Raşid Meredow tagy gelin şuňa, ýa-ni inni arkadagy diýmäli, bir at tapdy. Näme şol at? İlýaşylyk diýilip at tapdy. Onam kabinet ministrlary ine men tapdym, dawa şunu goýalyň zat diýip ýa-ni ýaşlada bir medal beren ýaly İlýaşylyk diýilse arkada İlýaşylyk diýip ýa-ni at tapdy. Ine hökümet bir-birinden ýallaklap Türkmenistany şular uklap oturyp, şol ahlap ýa-ni wagt geçirýärler. Näme düzelsin? Näme düzelsin? Aýdyň hadi. Binasının ýanyna geldi, gyşpasynyň tamamlan barýan pursatlaryny durmuş derejesi Ine muňa derdim, star. tuğdetdi. Ýa-ni döwürde beterliýär. Ünsürüm. Şulum ýalypdyr, olum. Bular zaklüçonlar. Gulçulukda. Bizim kabinet ministrimiz gulçulukda. Hökümet gulçulugynda däl, Gurbany Berdimuhamedow we Serdar Berdimuhamedow gulçulugynda. Ünsürüm. Öz milligine öwürdiler, döwledi. Onsoň näçe ýurt bolsun. Onsoň aşakylar düşünen nokta, aşakylara ýa-ni ýene şu taýyk baryp ýetdi. Aşakdakylar maýdy. Näme sen şonu etmen gyzyklylar sen problemler. Sen çıkan okmu? Ardan ýerde bar ýok bolşurdun ýa. Ýa-ni 6-njy baryny işlemek haky ýok, din janmak haky bar. Oňa derden o. Näme sen şonu etdi? Bar ýok bolýar. Polisler köçede saklap ýa MHM'ler gelip ýa-da polisler bir guramda gelip ýa prokurator bar. Näme sen şonu nire ardan etsen şonu aýt.
bar yok bolup ýa-ni elinden ya basýarlar ya nime diýerler, ne şey sana diýerler. Ine bolup geçen zatlar Türkmenistan näçip Serdar Berdimuhamedov ýygnakda diýär. Sizden konstitusiýany sorajak ýok menden başga. Şoň üçin men aýdanmadyň. Bozýanyňmy kanun bozmaýan oňa men işim ýok ediň şonu. Olaryň gurgular inni gorkup başladylar sebäbi ýurt ýykylyp barýar. Bular jogap gaýça çekiljek. Ay bize inni etjekkä. Kanun bozjakkä. Bize bozdurýarlar, ziyat kandyrýarlar. O pullar ýene şoň beren kararlaryny ýerine ýetirmek üçin biz sowýar. Iki ortada biz hem halka batış edýär, hem ziyat kalýar, hem şoň kararyny ýetirmek üçin alyn ziyatlary sowýar. Biz ýöne ýa-ni prezervativ ýaly ulanyp zyk goýarlar, soňra basýarlar. Hemme zadymyzlar. Näme gerek? Hana alawaly Serdar, arkadagly alaway, näme sen şonu edin? Inni işimiz ýok, boldy. Şu neçeli çekdik, indi çekjek gelýär. O ýyllarda gaýtatynyň günörtü günjegi Men pikirimçe şular hemme 58 kitaby ýa-ni Guranyň ýazan 58 kitabyny şuna ýat berýär. Haçan bolsaň el bloknoty bir zat ýat durar. tanalmaz derecede özgördi. Bina Türkmenistanlaryň durmuşynda ýatdan çykmajak waka boldy. Ýatdan çykmajak waka boldy. Türkmenistanyň durmuşyna o Türkiýede näçe adam öldü zäherlen. Günne Türkiýede, Rossiýada adamlar tutulup ýa-ni agyr günlerde işläp gulçulukda weýran bolup oturlar. Ýardan çykarylmajak hadise. Bu hadise mi näme? Tirek çekip gelýär. Hadise. Ýa-ni Türkmen halkynyň ýardan çykarylmajak hadise. Ene muňa seýdiň star. Bilemek bizim için ören ýakymly. Oňa sen türýemşik seýdiň. Türýemşik şul. Türmede şul ýaly. Türmede ýöne eline bloknot ýok. Şunun gulçulukda men şulary da ýa-ni ýüregim agyrýar. Nebsim gelýär şulary da. Ene seýdiň, muňa seýdiň bu stary seýdiň. Muňa seýdiň. Bu kim? Yo seýdiň şunu. Şu kim adam şu? Birleşen Milletler Grup dünýä ýan salanlygyny. Bular türýemşikler. Bular star. Ýokarlanan nurly görkezýär. Bir ýerde gasman arkadamy garamakda Aýtatynyň gün ortasynda döwre wagtlaşdyrýan diskalaryň şekil taslamalary. Senin mu kim bu? Şu milli lider mi ya Matagonçuk mu kim şunu? Seydiniz mi? Allah canım. Yazın komentarda kim şu adam? Milli lider mi? Ya kim şu adam? Ya Matagonçuk mu? Yani kožnu kurtke ýören bir matos ýören var Amerikada. Hudaý saklasyn. Gelecek bağlarım ve açıklanış ulgan pivediriyen Muňa görünüşleri. seýdiň. Açıklanış Arkitektor, urbanizasiýanyň iň ýokary öňünden hünärmenti. Hudaý saklasyn. Ine şu ýaly. Gelýär, tirekden urup gelýär. Ýa-ni awadan ýa-ni arkadaş şäherni blok edýärler. Adamlary goýýarlar, ýollar ýapýarlar. Çarçyly köçe çykaryp çäri gördürýärler. Bulam aýlanyp ýa-ni ukaskaja neme diýär. Şol wadiitler ýa kommunal gulluk wadiitler. Murada Türkmenistanyň bir gün ýaşaýsa, ýarymyň duran ok. Ýarymyň näp öýde bir trek çekip bir saat çalyp ýa-ni muzyka aýdyp oturup ok. Hemme zat çalyşýar. Bolmasa gelin alıcı maşinalary ýaly bizim dökülýär. Intek ýere ýagyp ýetişenok biz sürüp ýörteýär. Ağaçlara intek gar neme düşenok biz hem kakyp ýa-ni gar gaýýar. Durdum diýip psihpalata diýär. Bu milli lider psihpalno diýär, bizem psihpalata öldürür. Bizem psihpalatada diýär. 6-njy palatada diýär. Şol ýaly bir başlyklaryňdan bir psihpalno ýaly. Hemmemiz psihpalno ýaly. Bunun şeýle bir gorkýarlar diýär. Şonu edämesen üstüne gyýryp, zat edip öýlerim düşünen oý diýär. Şu başlyklaryň näme talap edýänler. Ne wadiitler şey diýär. Ene diýär, türýemşikler diýär. Garaşykly zatly türýemşikler bunyň ýüllerine nurum ýok, ýöne gorky. Giden bir gorky. Bir diýmaly şu iki adamdan. Ananyň. yol ulug düzümne değişti. Bulam gülüp dur. Bir samsyk bir neme bolýar. Ine inniki 16-syna. Gelin seýdiň 16-syna näme bolupdyr? Ine bula aýrylmaz böyle bolup durýar.
söhbetleşigiň dowamyny gahrman arkadamada Türkmenistanyň Iran Islam Respublikasy bilen ähli ugrlarda gatnaşdyrmyndan beýlegim ösdürmäge taýýardygyny tasdiklap, telefon arkaly söhbetleşip Telefon arkaly guruşupdyr. Okey. Guruşupdyr da näme ol bir hadisemi? Ya siyasi hadisemi? Elbetde ýok. Kim ol? O Iranyň ýanky ýolbaşçysy. Oň wiyasi ýok, ýok, hiç zat ýok. Inni käserdim? Ýanky Robocop. Sen Robocop näme işli? Ine Robocop işleriň jemlenýär. Ýordamyň durmuşynda işli käbir beýleki meseleler aral. ine gurlandy da Robocop. Şu Robocop bolaýmady, oşun barlak görünüm. Robot bolaýmady aňarsy. Öz ýok bolaýmady. Öz baş komutda oturup, ýanky robot oýnaýan bolaýmady oşun. O zaman bir ýanda bir söýüp oturmaýmady, biz bilemok. Dinlemok näme diýen. Redaktor gurlýar ýanky, diktor gurlýar, biz bilemok. O dinleň şunu adamlar söýüp oturmaýmady bize. Biz bilemok da. Şolly. Ilki bilen mejlisiň başlygy Gulmanowa ýordamyň kanunçylyk Şu 14 dünne bolandaryny ýöre toglap dur 16-syna serin. Lütfen 16-syna görkezýär. Hemen görkezýär. 16-syna görkezýär. Bolýa, bulun boldy. Şu günem geçdi, şuň ýan hiçat etmeýänligi belli. 14-nä hiçat etmediler, inni beýle günem hiçat etmediler, o belli. Ine Robocop. işleri dowam etdiň wajypdy. Ine durup ýazýarlar. Yeni şol 16-syna 14-ne geçen ýygyna yeni görkezýärler. Ýarty wagt oturup ýazýarlar, ýarty wagt ýene durup başladylar. Şol adamlar. Ödem her bir adam bir uly bir nemeň ýolbaşçy ýa vice-premier. Misal üçin ol ýokardaky çepdak gelin, ine bulaý almaşgyla parlamentiň ýolbaşçy. Durmadan prezidentiň önünde. Diňeden bular. Bolýa 16-syna ýene 14-düne bolup geçen zatlar görkezýär. Pastor bolýa. Inni 17-sine näme bolup geçýär? Prezident Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Atahallyň kimde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maksadyny geçirdi. Onun ýurdumyň oba huzur toplumynyň kimde welaýatlaryny alyp barlayan işler bilen baglanşykly meseleler araldy. Hormat prezidentime de Muhterem. Ine şul kadrlar görünen adamlar daşary ýurtda şeyde bir gülýärler de şeyde bir diýerler, ey bulur kime bulur. Bunu haýsy da manly etdiler. Haýsy asyrda bulur. Koreýada şu ýaly. Haýsy asyrda getdiler Türkmenistan diýip, ýani niýe bar ýa Türkmenistan diýip aýýarlar. Ýygnaklar bar ýa aýýarlar. Utonýan Türkmenistan diýsen. Häzir Ýewropada, Amerikada adam hakda şeyler derejä çykdy. Adamlar islenik prezidentde sen oňa muňa gün ýüzüne torup ýatyryp biz de ýatyrmaga aňyda dursun. Diňe el çarpmak hakymyz bar. Başka hakymyz ýok. Bunun gowy guşluk toplumyna gemde welaýatlaryny alyp barýan işler bilen baglanşykly işler ýerine ýetirýär. Barýar. O çekiljek meýdanlary ekşi taýýarlamak maksady bilen ýerler. Häkim welaýatda dowam edýän yerlerini hemde tohumlaryny taýýarlamak boýunça Şu ýerde gürlemen otur Robocop. Ine Robocop'lyň ýa bir kompýuter bar ýanyna öňünde gül, kompýuter serden o. Şoň ýan kompýuteryň bir oýunjak diýip pikir edýänler, işleýänler diýip pikir edýänler, kompýuteryň mümkinçiliklerinden bilýänler. Fan tehnologiýany Türkmenistanda ornaşdyrmak adam. Bu bir hadisa. Bu bir iň idiot hadisa bar bolsa, ine şu hadisa şu ýaly. Umuman hormatly watandaşlar, men aýtjakladym, jemlejekladym, şul adamlar bizi hiç ýere getirmeýär. Bu ýygnak geçirine bize söýýärmi, näme diýärmi? Biz bilemzok. Haçan bolsaň redaktorlar bolýar. Şul adamlar söýýärmi ýa bize söýýärmi bilemzok. Bolýa gelmini Türkmenistanyň ýanky Neytral Türkmenistan gazetine söýledim. Ine şunu ünsürim. Türkmenistanyň ýangy ine ünsürim честь День защитников Отечества ýanky военныň güni boldy da. 23 fevralda indi başga gün. Ünsürim şu ýerde. Şular ýanky muzeýe barýarlar. Muzeýde de men öňe aýdym size. Ananyňyz okdyňyz. Ha şu turada okup inetedim. Ünsürim şu turada. Men ulalyp bilsem ulalaýyn şunu. Ine şu ýerde
Berdimuhammed Annayev ýanky atasyň atasy. Pradet bolýar-da. Mälik guly şu turatda. Bulum hallan edilen. Ine Eýýan muzeýinde şunuň ata baba taryhy gelip dur. Ünsüň. Men yalan aýan diýsem ine ukan şunu. В самом сердце экспозиции размещены искусственно выполненные ковры и панно, на которых особой теплотой и мастерством вытканы образы прадеда и деда президента Аркадала, героя Сердара Бердымухамедова, Бердымухамеда Аннаева и Mälikuli Berdimuhamedova. Ine şu turatda ünsüň şula atasy şulum ýanky babasy deduškasy bilen pradeduškasy bolýar. Ine şul iki adam tarihi Türkmenistanyň tarihyna uly esasy rol oýnaýar we ýanky harwulukdaky adamlara şuru ýanky neme berýär? Motivasiýa berýär. Ya berde näme diýip ýarýar? Шуның олицетворяющих преемственность воинских традиций и незыблемость семейных ценностей. Şunun diye öz kahramanlığı bilen, yani sövüşlerde kahramanlığı bilen ve maşgalı durnukluğu bilen ine mızal bolup bilerdi yani. Niye kahraman oldu? Bire yani bir çüşe kanyak. Gidip nemelerde ayarla zorlap yören. Bağırlar edip. Beylikten kim bilýär kim? Tariham yok, adam yok. Ýöne oň tarihy edip Türkmenistany ornaşdyryp goýdular. Ynanyň men nemede boldum? Niçede muzeýde boldum. Şöyle Merkez Aziýan tarihi we Aziýan tarihi bolandan indiki gepleşiklerimden görkezem. Şu ýerde Türkmenistan tarihi düýünün ýok. Näçe şul ýerýudonlar Türkmenistanyň gelip çykyşy Türkmenleriň Türkmenistan tarihini, Türkmenistan tarihynyň hemme hakyky, yani kahramanlar, döwlet ýolbaşçylar, Türkmenistan döredin, Türkmenistany ýokary galdyran 24-nji ýyldan 91-nji bir topar kahramanlarymyz bolýar. Bir topar adam kahramançylykly ýanky meýdanlarda, sövüşlerde, paxta meýdanlarında kahramançylykly uly ýanky netijeler gazandy. Näçe aýdylan olatdy. Hani olar bolmadyk ýaly şol döwür ýanky 91-nji ýylda çeller 2007-de çelli şol döwür bolmadyk ýaly. Men size aýdýana biziň taryhym ogurlar öz tarihlaryny goýup Türkmenistan şunu ogurlamaga göreňsiz özüňiz. Biz turmaly, biz şunu aýyrmaly, azat saýlary geçip şul başyzm, arkadagizm düýünden ýatyryp şoň ýanky mazarlaryny çel ýykyp tekidlep biz bir öz ýüregimizi aňyrtamaly. Nanam. Bul bir agresiýa däl. Bul gynansa realness biz şunu gelmeli. TikTok'da men görýänler bir topar adam goşuljak bolýar, bagyşlap. Men häzir YouTube kanaly alyp barýan we TikTok'da çykyş edýän. Eger de wagtyňyz bolsa YouTube kanalyna dol efir görüň. Bolmasa eşitdiňiz men ýanky berýän maglumatlarymy. Ine hormatly watandaşlar, ýagdaýlar şeýle. Ine ýene bir men video görkezýän, men öňüme aýdýardym. Gurbanuly meniň pikirimçe, mümkin men ýalňyş ýanlar. Allah barysynda. Meniň pikirimçe Gurbanuly we onuň ýoldaşlary Niýazow öldürdiler. Ine men indiki videolarda görkezýän suwutnamalaryny häzir ýene bir görkezýän ine Gurbanuly näme öýüň alyp barýar, ine şol TikTok'da häzir Gurbanulyny öýüp bir topar zatlar goýýarlar. Kahraman arkadagymyz bir ýerde Baýtatynyň günorta günjegine ýerleşýän bir taraplyk binasynyň döwri wagtlaşdyryşyna, onuň çäklerini ekilmegi meýleşdirilýän bar nahallarynyň görnüşlerini, şonuň ýaly ýol ulak üzerine degişli diskalaryň durkunyň käderilmegine başlanýan şekil tasamalar tinledi. Kahraman arkadagymyz şekil tasamalar babatda bir näçe maslahatlar berdi. Aýratynda bu günjekde Türkmen bir taraplygynyň taryhyna degişli maglumatlar öz beýany tapmalylar. Kahraman arkadagymyz orduş tüzümleri Sultanyny Tirbiýetiň döwri wagtlaşdyrmagda, onu oturduljak taýyr baglaryň görnüşleri boýunça degişli adamlar bilen
giňeşmelerin geçirilmegine ýerul berilmeliligini aýtdy. Tordulatym Ay bu düşünkli lay ýokary ýanky. derejede geçirmek. Muňa söýleň. Hormatly prezidentimiň fermanına laýyk edilip Uramatçılık düýgüli Ine men tapdym ýanky diýen videomy görkezýän size. Tapdym. Ünsürüm şu ýerde. Ine niyaz berdim. Ölmäke bir gün galanna ine şuň saglygyny serdim. Zäherlenip öldürdi. Ben bir- 10 dekabr. Выглядит прекрасно, ярко, даже когда погода не совсем яркая, я мог представить себе, сколько изменилось. Двигался. Да, успешно. Сейчас тоже очень много еще строится. Да, Я думаю, что до 2010 года вы вообще не узнаете. В да, ближайшие 3 года мы ежегодно 5 миллиардов долларов да, вкладываем в инфраструктуру города. да, Поэтому у нас планы большие еще строятся. Новых стадионов, да, культурных, социальных учреждений. Но мы стараемся фабрики немножко за город выводить, заводы, да. чтобы не загрязнять. А вот в район гор, вот эту чашу, будем отстраивать. Там хороший очень воздух. Вы президент отель не остановились, я смотрю, вы Гранд Туркмены. Да, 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 да. Да, Очень а приятно. там воздух чище. Я еще не посетил город, продолжаю программу в течение дня и завтра, но первое впечатление очень приятно и интересно. Но для меня первое очень приятно вернуться в вашей стране и возобновить в новых условиях наши беседы. Я помню, как я начинал в вашей стране. Первая визита почти 30 лет тому назад. В 1977 году я был молодым дипломатом, посетил Ашхабад. Но потом был очень горд и рад был первым французским послом. И сегодня очень рад представить Европейский Союз. Очень хорошо, очень хорошо. Господин Олег, мы очень рады, что вы знаете Туркмению. И в Европейском Союзе вы знаете проблемы, по которым мы можем сотрудничать. Да. Очень интересное время. Трудности есть, но это ничего. Поэтому, Наша миссия облегчить такие трудности да. и найти самый выгодный, взаимовыгодный путь для нашего сотрудничества. Очень хорошо. Наверное, потенциал есть. Есть, да, есть очень хорошо сейчас возможности. В 1977 году вы в качестве кого были здесь? Да, я был молодым французским дипломатом в Москве. И вы знаете, Ine hormatly vatandaşlar, men ýürüýte görkezim dogry şu ýanky videony sebebi şunu ýatyryp bilýärler-de. Şul hakyky Sultnamanyň bir bölegi 18 dekabrda Niyazow tagdyn adamlar bilen duguşyp gepleşip geçerýärdi. 20-nji dekabrda öldü diýip habar geldi. Gulan Bermuhammedow şu arada bir ayrıntı biler. Men gije kolýanyň birini öldürüp piri var o dedik geldi. Ine şul adam cinayet adamı, cinayetkar. Ine biz şun ýanky strategiýa ata baglan mudim olary Türkmenistan
taryhyny dur ýok edip Niýazyň taryhyny şoň üçin siziň hemmäňize birinji bilen jan halk arzu edýän innik gepleşik hoş sag bolun.